Eý şu wagt bara 5.40 o göze uky gelenok o gyza bilet şu 1000 TL pul gitdi o porsaýan gyz bara. Ýa özüne bilet Rexona Srexona alýasamykam şoňa. Aý o gyz bara Rexonaň oýun däl ol kir maşyna salyp çykarsaňam o ysy gitjek zat däl o oňa. O bilet ysy gitse-de gitmese-de indi ony bilet 1000 TL nädip almaly yzyna ýatyp bolmaýar bu güne 1000 TL gitdi diýip. Yzyna berermika men oňa ibana atdym o maňa diýdim sroçno pul gerek diýdim dollarym bar dollar bozduryp bolmaýar diýdim naliç pulum ýok meň diýdim maňa diýdim TL gerek diýdim at diýdim bara pul gerek yzyna atarmyka bile ejeň atmasa pizdes o ýatyp bolmaýar ýene bir hepdeläp 1000 TL gitse kommentariýada aýdyňa näme diýip alyp bolar muny yzyna puly.